Düýene hakyt dawa seni görsem gyz ýaşlygym ýadyma düşüp gitýär-ä gyýw. Gyz A gyz düýene waý özüňe tutsana özüňe tut-a gyýw. Men men bar-a gyýw düýn düýnki Düýn, Hawa, Hudaýa şükür, bir mydar bar, iki mydar ýok diýen ýaly gyýw. Näme, düşünmedim gyýw. Hä, Hudaýa şükür, bir mydar bar, iki mydar ýok. Men, men. Toba etdim, eý, toba etdim diýýär. Azajyk gatyrak gürle. Hä, gyýw. Amana bir hili görmedi gyýw, azajyk sesim bir hili nebetdi, üşäpdirinmi näme martyp galan. Hä, tüweleme salam aýt, hemmesine salam aýt. Gyýw, Hawa bir mydar bar. Ýaşulyň ýagdaýlary gowumy gyýw? Esasy şo gowy bolsa bolýa gyýw maňa. Aý bolýa-la. Düýn bar-a gyýw, düýn, düýn doly gürleşip bilmedik-dä gyýw. Düýn doly gürleşip bilmedik diýýän. Meň gulagymam meň meň gulagymam nemeräkmika diýen bolsa senem gaty eşdeňok öýtýän gyýw. O näme gyýw dört ýürek näme? Bu ýaşdan soňam bir dört ýürek bormy? Gyýw, bir ýürek ýeter gyýw, saňa beren ýüregi ýeter. Başga nämä seretme diý gyýw. Ine, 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 ine bar-a gyýw, biziňki bar-a gyýw, atasy. Ana menden başga adama seredenok gyýw. Şeýlemi? Eger-eger. Dü, dü, düýn. Ä, men bir gulagym türkmençe beýleki gulagym orsýetçe eşitýän, gatyrak gygyrmasaň eşidemok gyýw. Hä, bolýa-la gyýw. Bu ara bul erkeklere gaty bir ynamam ýok gyýw. Sähel bar-a bir eýläm-beýläm agyrýa diýýäň, muny şähere gitjek diýşip dur-a bu ýert çekenler. Bi, gyýw, agtyjaklaňam gowumy gyýw? Hemmesi. Tüweleme, tüweleme, bula Zahyr jan öýtýänmi? Gyýw, diňle gyýw, meni diňle gyýw, özüňe tutaý-a jora. Özüňe tutaýsana gyýw. Ýöne kameraň eliň bir ýerde duranokmy ýa gyýw, eýläk-beýläk aýlanyp dur-da gyýw. Men diýýän, düýnem gundukda bir ýer çeken jaň etdi maňa, artyp galan ho, ýaş wagtym arçyn bolupdy biri. Imodan ondan-mundan tapyp maňa jaň etýär agy, gabatlaşaly diýip. Artyp galan gumuňy çek diýdim. Men diýdim, bir adama diýdim neme edemok, şu özümiňki bolýa diýdim oňa. Gyýw! Gyýw! Näme Aman näme gyýw toba essapralla diýýämi gyýw? Hä wiý Amanjan gowumy balam gowumy jigim? Hä utan Wiý, men şol toba essapralla diýdi welin, men bir hili gördi öýtýän diýen nähili? Ol Goňşy jaýda bar. Ol bar-a, menem bar-a, bäş, bäş mundam bolsa diýen bar. Ýaranok diýip eşidip biynjalyk boldum seni. Sen ýaraňok diýip eşidip biynjalyk boldum-da, bäş mundam bolsa güldüräýin diýen nähili, menem bir ýürejigim arassa dagy. Gyýw, ol neme bar-a, ol bir goşgy ugratdy welin, ony dagy eşidip aglat diýdi, o özümem aglaýypdyryn-a gyýw, hakyt. Ony bara onsoň bara jigimjan wiý jigim diýende aýal dogan neme kellämem bir neme etýä arasynda alyp gaçýada neme görmersiň. Onsoň aglat diýdi ony şu gün güldüreýin diýdim seni. Ol O goşgynam bu goşgudyr welin bara men bu gün saňa aýdym aýdyp berjek gyýw. Ol paltany zady dynanymyzdan soň kolhozda bilýäňmi ol bagşy getirýärdiler-ä. Ana, şonda bir bagşy getirdiler, konsert berdiler. Konsert berdiler. Menem şo taýda bir hakyt diýene bir çykyp etdän bir aýdym aýtdym, muny ompa tur dagy bagşylaň bary. Baryň aýdyň ýaryma, derman bolsun janyma, Dermanymyň haýry ýok, özi gelsin ýanyma. Etdim welin bar bagşyga çykyp. Aý bakar aýa garşy, suw bakar suwa garşy, Taý tapylmaz jahanda, ýaryma garşy garşy diýdim bu gyz diýe bar gaçyp gitdi-ä. Bagşy getirmegem gerek däl eken gyz. Gyz diňle, men bara kän dem edip ýüregiňe düşmäýin, içiň gyssa maňa zwonit edibergeý. Jora bolýamy? Men häzir ge. Hawa sag bol doganjygym bir 5 mundan bolsa Bä. Geldimyrat dostum. Hä, tüweleme, tüweleme. Oňa aýtdyr, neme diý, Goňurdaky dostuň salam aýtdy diý. Oň bilenem öz-ä bir gürleşmeli. Satdym diýen-ä pir. Bolýa doganjygym sag bol Allajan başyň başyň dik bolsun ça.